Кадырлуу меймандар эми келиңиздер, баарыбыз көңүл бурсак, ушул жакшынакай Аман уулубуздун тайэнеси, Аман уулубузду жарык дүйнөгө алып келген Элнур эжекебиз болсо, Элнур эжекебизди жарык дүйнөгө алып келген 9 ай 10 күн толгоо тартып, өмүр бою тарбия берип, мына мындай жакшынакай айым кылып жетилишине бирден бир себепкер инсан, бактылуу апа Бурмакан тайэнебизге бир катуураак кол чаап бериңиздерчи. Мен энеден келген жаңы жылыңар менен баарыңарды куттуктаймын. Жакшы жылдын бири болсун. Баарыңарга бакыт, ден соолук каалайм. Биринчи ден соолук болсо баары болот экен. Мына Кудай буюрса бүгүн жакшы Аманымдын тою болуп атат. Аманымдын тою кут болсун, өмүрү узун болсун. Жакшы бир чыган, жакшы кыргыздын, түркмендин катары чыккан жигит болсун. Алтыным менин небере небере эле толкундап жаман болуп атат. Эмне дейм эми, Амандын оозу бек болсун, өмүрү узун болсун, эмеси ачык болсун, маанайы ар дайым эле ушу тойдо эмелерде жолугушуп эле жүрөлү, көп сүйлөй элек. Баракелде, кол чаап койсоңуздар болот, меймандар. Berekella, janymyz sag bolsun, görnäýdi owadan, bagta mynasyp, bagtyýar maşgalada ulakan toýlaryň düýp tutulýar. Mähriban myhmanlar, toýlarymyz açyk diýip yglan edildi. Hormatly ejeler, hormatly ene-atalar, hormatly bu günki bagtly, bagtyýar maşgalanyň agzybir myhmanlary! Hemmäňiziň Täze ýyllaryňyz gutly bolsun, toýlar dowamly bolsun, janyňyz sag bolsun! Bu gün şatlanmaly, bu gün owadan pursatlary agzybirlikde, owadan aýdym-sazlar bilen geçirmeli. Hoş gelipsiň, hany geçiräý. Aman jigimni geçir. Toýlarymyzy owadan pursatlar bilen dowam ederis, görmäýli. Bagtly, bagtyýar maşgalada ulakan toýlaryň biri. Toý eýeleri, Hoş geldi baýker. Колдон келсе төргө бир эстелик үчүн сүрөткө түшүп койсоңуздар болот, макул жигиттер. Gorar seni mydam bela-beterden, Enäniň ak bilen atanyň pendi. Gorar başyň mydam howp-hatardan, Enäniň ak bilen atanyň pendi. Elmydama ene-atalarymyzyň jany sag bolsun! Elmydama eneler öz bagtyna, öz çagajyklaryň bagt toýlaryna bolsun! А еще раз добрый вечер, дорогие гости, дамы и господа. Рад вас приветствовать в сегодняшнем мероприятии, такой замечательный сүндет той красавчика Амана. Пожалуйста, занимайте свои почетные места, и мы начнем. Mähriban myhmanlar, bu günki hormata mynasyp döwletli maşgalanyň şatlygyny deň paýlaşýan mähriban myhmanlar, bu günki size hyzmat etjek Moskwa şäherindäki Moskwa toý mekanynyň agzybir kollektiwi. Ynha bu ýerde bu günki bagtly maşgalanyň owadan pursatlaryny ýazga geçirjek biziň elmydama türkmen döwletinde hem-de Moskwa şäherinde ähli ýaşlarymyzyň bagtly pursatlaryna şaýatlyk edýän belli studiýa Safari studiýa biz bilen. Mähribanlar ýene-de Döwran wideoda biz bilen. Ynha biziň aramyzda birnäçe owadan ýaşlaryň bagtly pursatyny şatlyk-şowhuna bezäp, türkmen ilinde ýaşlaryň, ýaşulularyň söýgüsini gazanan Maksat Söýünow biz bilen. Mähriban myhmanlar, ynha bu gün Gyrgyzystan döwletinden tüweleme Elmydama öz hormatynyň eýesi, weduşiý tamada Ruslan Aýdyýew tože biz bilen. Barakella. Жакшы менен соведущий бүгүн кечебизди чогуу алып барган түркмөн улутунун мыкты тамада жигити Какамурат Мамедов мырзага да бир кол. Mähriban myhmanlar, çapakçalaýlyk bu günki owadan pursatlarymyz üçin. Кадырлуу меймандар баарыбыз көңүл бурсак, Кош келди агасы менен мырзага чакырайынчы. Кош келди байке. Кош келди ага. Hany, indi şu pursatda bu günki Aman Hoç jiginiň dädesi Hoşgeldi dostumyz hem-de Elnurly doganymyza bir öz perzendine bir ak pata berip bulardanam owadan arzuwlar eşidäýsek başyna. Биз экөөбүз бири бирибизди түшүнбөй бир аз недопониманиялар болуп атат, түшүнүп кое бересиздер меймандар, э. Азыр эми бизде кыргыздын жакшынакай салты менен дасторкон ээлери Кош келди агабыз менен Элнур эжекебиз дагы жакшынакай жүрөгүндөгү сөздөрүн айтып, бүгүнкү керемет кечебизди негизги той ээлери ачып берсин, меймандар көңүл бурабыз. Sag boluň hemmäňize sylap geleniňize toý açyk baryny iýip oturyň sag boluň. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор! Бүгүнкү жаңы жылыңыздар менен! Жаңы жыл жакшы жылдардан болсун, аманчылык болсун, токчулук болсун. Үй бүлөбүз менен баарыбыз бактылуу, таалайлуу жашайлы. Бүгүн биздин үйдө бир чоң кубанычтуу күн болуп турат. Аман уулума сүннөт той берип турабыз. Аманчигиме кааларым ден соолук, узун өмүр, келечеги кең болсун, акылы бийик болсун, ыйманы ыйык болсун баламдын, баскан жолдору түз болсун. Баарыңыздарга чоң рахмат ушинтип кичинекей болсо да көңүлүңөр буруп биздин тоюду тең бөлүшөлү деп келгениңерге. Жакшы отургула, жакшы кеч каалайм. Көңүлдүү отуруп бериңиздер. Дагы бир жолу чоң рахмат келген жаңы жылыңыздар менен. Кол чабуулар, ваши аплодисменты, уважаемые гости. Hany çapyşdyraýlyň mähriban myhmanlar, bagtly ene-atalar üçin. Бүгүн өзүңүздөр көргөндөй, түркмөн кыргыз ортосунда бир достук, достук белгилеген бир керемет жакшынакай той болуп атат. Андыктан тоюбуздун башында айта кетерибиз, Аман уулубуз келечекте ушул түркмөн кыргыздын ортосуна көпүрө болгон бир түркмөн кыргыздын башын бириктирген, түркмөн кыргызына башчы болгон чыгаан чыгаан бир жигиттерден, эл башкарган, журт башкарган чыгаан жигиттерден болсун деп тилек кылалы. Дагы бир ирет кол чаап койсоңуздар болот. Кең келечек каалайбыз баарыбызга. Mähriban myhmanlar, onda näme, owadan pursatlarymyzy owadan aýdym-sazlar bilen dowam edýäs. Maksat Söýünow haýyş edeliň birnäçe owadan aýdymlary. Bu gün şatlanmaly, bu gün göwün açmaly. Bu gün döwletli maşgalada ýatdan çykmajak owadan pursatlara şaýatlyk edýär. Başyna Maksatjan. Siz üçin dowam edýän aýdymlary diňlän hemme salyň. Elim kuşu elini tavzım Elim kuşu elini tavzım Dili ova odunu yudayım Pişmanım yemezsem bir Dili yayla odunu yudayım Pişmanım yemezsem Dili yayla odunu yudayım Kimin dedim seni sipar Süymesen Kılıcını aldım başına kıymedim Neydi yayla odunu yolun Kılıcını aldım başına kıymedim Neydi yayla odunu yolun Güzelim kalır ya Titilli tatlım Titilli kalır ya Titilli tatlım Şerbet salamı da Kullu yandım Ule kuşlu hibali Kibardan Gidi yayla Oğlunu yolunu Yar. Nefrimin elini Hudutini Diloran Odunu Odunu Nefrimin elini Hudutini Yayla Odunu Odunu Gidi yayla Odunu Odunu İni bakyamışsın Odun sen Odun ey. Спасибо, спасибо, спасибо. Berekella bagşy bu adyň beren tolkun mähriban myhmanlar toýlar gutly bolsun işdäňiz açyk bolsun.